Salam meni hormatly adamlar. Garaşdan baqy bir tarap yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan Habarlar gepleşigimize başlaýar. Şoň hormatly prezidentimiz Gurban oğlu Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornwazarlarynyň hemem ýurdumyzyň welaýetleriniň we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyny sany ulgamar kılıny wataky iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna paýtatymyzy hemem welaýetleri durmuş ykdysady taýdan ösdürmek, ýatky ekiş mewsimine taýýarlyk görmek meselelerini, mewsimden owa hojuluk işleriniň barşyny hemem şanly senelere taýýarlyk görüşine garaldy. Hormat prezidentime sanly ulgamar geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjewi hemde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwazary Durdulyýewi güne ara gatnaşyga çagyrdy. Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjew paýtagtymyzda alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, ýedi diýarymyzyň baş şäheriniň düzümlerini mundan meýlekde dügrep aplaşdyrmak boýunça durmuşa geçirilýän şäherler hemde döwlet başlarymyzyň Aşgabat şäheriniň şanly 140 ýyllygyny hemde ýurdumyzyň garaşdyrlyk gününi ýokary derejede bayram etmäge we bir şanly senelere başlanýan şäherlere taýýarlyk görmek boýunça berin tawşyklarynyň ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Atabatyň çäklerine ak mermerli Aşgabatyň binagarlyk keşfini hasda gözelleşdirmäge gönükdirilip, bina edilýän iri tez desgalardaky işleriň ýagdaýy barada habar berildi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwazary Durdulyýew gödäwçige diýen gomlaryna alınıp bolýan işler, hususan döwlet başlarymyzyň ozal beren tawşyklarynyň ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Aşgabat şäheriniň güni hemde onuň döredilmeginiň 140 ýyllyk münasibetli meýilleşdirilen şäherlere taýýarlyk görmek, şunuň bilen baglykda paýtagtymyzyň abadanlaşdyrylyşynyň we arasaçylyk işleriniň diýip günlerini güýçlendirmek, şanly senelere münasibetli ulanmaga tawşyrylmagy göz öňüne desgalardaky işleriň ýagdaýy hatabatyň esasy meseleleri boldy. Hormat prezidentime de hatabatlar dinläp, Aşgabatda ýaýwanlandyrylan giňerimli özgertmeleriň geljegi nazarlaýan toplumlaryň özüşi ýygyderli häsiýet bermäge gönükdirilendigini belläp, şäher hojalygyny, jemaat gulluklarını ýygyderli kämilleşdirmek, olaryň işine ýöňde barjy sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça işleriň hem işe gödäwçilikde saklanmalygyny tapşyrdy. Şu maksat üçin bir ulgamdaky iň öňet dünýä tejribelerini öwrenmek hem de olary gözellik we ekologiýa düzümlerini öz içine alýan awadançyk boýunça gurulşyk taslamalary we meýilnamalary işlenip taýýarlanyna ulanmak zerurdur. Hormat prezidentimiz Aşgabatyň binagarlyk keşfinde iň öňet milli binagarlyk diýipleriniň we nusgalyk döwrebap çözgütleriň sazlaşykly utgoşmalygyny belledi. Türkmen paýtagty özüniň bilinç derejesiniň nazara alynmagy bilen ähli babatda nusgalyk bolmalylar. Munyň özi aýratynda adamlaryň ýaşaýyş üçin iň amatly şertleriň döredilmegine degişidir diýip milli liderimiz belledi. Hormat prezidentime de Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygyny we watanymyzyň mukaddes garaşdyrlyk gününiň 30 ýyllyk şanly senesiniň toýuna ýokary derejede taýýarlyk görmek meselesini öňe çekip, bu wakalary gabatlanyp geçirilýän şäherleriň ýokary guramaçyk derejesiniň üpçün edilmegi bilen baglykda vice-premiere hemde Aşgabat şäheriniň häkimine anyk tawşyklar berdi. Soňra sanly ulgamar geçirilýän iş maslahaty Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwazary Urad Gelliýewiň hemde ýurdumyzyň wilayetleriniň häkimleriniň gatnaşmagyna dowam etdi. Ilki bilen Ahal wilayetiniň häkimi Gurbanow alınıp bolýan işler wilayetiň bugda geçirilýän meýdanlaryna belirlenen agrotehnik şäherleriň talaby laýyk geçirilmegi, ekinleri mineral dökümleri bilen iýmitlendirmek, olary öz üstüne tutmak uğruna zerur işleriň geçirilýändigi barada hatabat berdi. Wilayetin gowy çekiljek meýdanlary ekiş mewsimine taýýarlanýar, sürüm we tekiliş işler geçirilýär. Gowy çekişine ulanjak owazak tenkeler we gurallary awatlanyp, mewsime dolu taýýar etmek, paýta öňürjileri ekiş mewsimine çenli zerur mukdarda tokum bilen üpçün etmek uğruna zerur şäherler görülýär. Häkimiň habar berýäli, wilayetde yer almanyň we soganyň ýokary hasylyny almak üçin olary degişi ýygyk işler geçirilýär. Hatabatyň barşyna ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumçy ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna şu ýyl üçin belirlenen işleriň öz wagtyna we ýokary hilli ýerine ýetilmegini gazanmak uğruna alınıp bolýan işler, şeýlekem wilayetiň çäklerine gurulan döwrebap ýylatçykanlaryň açylyp ulanmaga berilmegine taýýarlyk görülýändigi barada aýdyldy. Şeýlekem häkim watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli wilayetde açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän desgalaryň gurulşyk işleriniň belirlenen möhletlerde tamamlanmagy üçin degişi işleriň ýerine getirilýändigi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, wilayetiň bugday meýdanlaryna ýygyk işleriniň agrotehnik möhletlerde we ýokary ýyly geçirilmegini üpçün etmegiň diýip günlerini güýçlendirmegiň zerurdygyny belledi.
bir işler bilen bir katarda vilayette gowu çekişine ýokary derejede taýýarlyk görüp, yerler we derur gowusy tokumlaryny mögsüme dol taýýar etmek barada hem görkezme berildi. Döwlet başlarymyz halkymyzyň öýe topragymyzda öndürilen ölümleri, isleglerini dol kanatlandyrmak maksady bilen ekilin ýazlyk yer almadan we sogondan ýokary hatyly öndürmek üçin bekinlere agrotehnikanyň kadrany laýyklykda ýygyk etmegi hemde meýilleşdirilen beýleki göýök bakça ekinleriniň belirlenen möhletlerde ekilmegini üpsün etmek babatda häkime anyk tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýazgy bağ ekmek mögsümine ýokary derejede taýýarlyk görmek bilen baglanyşly anyk görkezmeler berdi. Şeýle hem döwlet başlarymyz vilayatyň akbuğday we kaky traplaryna göýük önümleri ýetişdirmäge niýetlenip gurulan Dügraba piratçylary şu ýylyň mart aýyna ulanmaga bermek üçin zerur işleri geçirmek barada degişli taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz vice-premier hemde häkimi ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli vilayatda açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny bir gödekçilikde taklamagy taşyrdy. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakalliýew o wetanagy toplumyndaky işleriň ýagdaýy, hudutanna ekrançyk meýdanlaryna geçirilen mögsümlüň çäreler barada hatabat berdi. Vilayatyň gowy çekiljek meýdanlarynyň ekşi mögsümine toplumlaryň taýýarlanýy hemde gowy çekişini geçirmekde ulanjak tehnikalar we gurallary awatlap, mögsüme dolu taýýar etmek, ekrançlary ýokary hili tokum bilen üpsün etmek ornuny ýygydyryl çäreleriň görülýäni gaýdyldy. Şeýle hem yer almanyň, togonyň we beýleki göýük ekinleriň ekşiniň belirlenen möhletlerde geçirilmegi, buğdaýyň bereketli hatyryny öndürmek hemde azyk howpsuzlygynyň esaslaryny puturandyrmak maksady bilen ekinleri mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we olara öteş dowun tutmak, şunyň bilen bir katarda täze ýyladyşganlary gurmak üçin zerur işler alınıp barýar. Ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumjy ykdysat taýdan ösürmek maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň şäherlerini şu üçin belirlenen işleriň ýerine ýetirilmek üçin toplumlaryň çäherler görülýär. Watanymyzyň beýik garaşdyrlygynyň şöhraty 30 ýyllyk senet münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilen disgalaryň gurulşyk işleriniň belirlenen möhletlerde tamamlanmak üçin degişli işler alınıp barýar. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, owagjyk ekinlerini ösürip ýetişdirmek üçin bölünip berilen ýerleri öz wagtyna sürmek we tekizlemek, tokumlar saýlamak hemde nobatdaky ekşi mögsümini ýürüti tehnikalar bilen üpsün etmek ýaly agrotehnik çäreleriň uly ähmiýeti eýdigini bellädi. Hemde şunyň bilen baglanyşly ähli çäreleriň öz wagtyna geçirilmegini taşyrdy. Döwlet başlarymyz ak buğdaýyň bereketli hatyryny ösürip ýetişdirmek işlerini agrotehnika ilminiň talaplaryny we möhletlerini laýyklykda geçirmek babatda degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz ekilin ýazlyk yer almadan we sogondan ýokary hatyry öndürmek üçin bekinlere agrotehnikanyň kadrany laýyklykda ýygyk etmegiň hemde meýilleşdirilen beýleki göýük bakça ekinleriniň belirlenen möhletlerde ekilmegini üpsün etmegiň zerurdygyny aýtdy. Milli liderimiz ýazgy bağ ekmek mögsümine ýokary derejede taýýarlyk görülmeligi, bağlaryň ekiljek ýerleriniň we derur nahallaryň mögsüme dolu taýýarlanmalygy babatda vice-premier Uradgelliýew hemde häkime anyk tawşyklar berdi. Şeýle hem döwlet başlarymyz vilayatyň Turkmenistan etrawyna göýük önümleri ýetişdirmäge niýetlenip gurulan Dügraba piratçylary mart aýyna ulanmaga bermek üçin derur işleri geçirmek babatda degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli vilayatda açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny bir gödekçilikde taklamak babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra sanly ulgamar geçirilýän iş maslahaty Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradowyň hatabaty bilen dowam etdi. Häkim vilayatda alınıp barýan işler hudutanna vilayatyň buğda ýetişdirilýän meýdanlaryna belirlenen agrotehnik çäreleriň talaby laýyk geçirilmegi, ekinleri mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we olara ötüş dowun tutmak ornuny zerur işleriň geçirilýänligi barada hatabat berdi. Vilayatda gowy çekişine ýokary derejede taýýarlyk görülýär. Yerler we zerur gowusy tokumlary mögsüme taýýarlanýar. Ýazlyk yer almanyň, togonyň we beýleki göýük ekinleriň ekşiniň depkinlerini artdyrmak ornuny zerur tagallar edilýär. Şonuň ýaly bağ ekmek mögsümine taýýarlyk görmek boýunça degişli çäreleriň geçirilýäni gaýdyldy. Hatabatyň başynda häkim ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumjy ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna şu üçin belirlenen işleriň öz wagtyny we ýokary hili ýerine ýetirilmegini gazanmak ornuny zerur işleriň geçirilýänini hemde vilayatyň çägine gurulan Dügraba piratçylanyň açylyp ulanmaga berilmegine taýýarlyk görülýänligi barada aýtdy.
Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, vilayatyň buğday meýdanlaryna ýygyk işleriniň agrarten kömeklerde we ýokary ýyly geçirilmegini üpçün etmegiň zerurdygyny bellädi. Şu işler bilen bir katarda milli liderimiz gowy çekişine ýokary derejede taýýarlyk görüp, ýerleri we zerur bolan gowçy togumlaryny mögsimi dolu taýýar etmek babatda degişli görkezmeler berdi. Döwlet başçylygynda ýazlyk ýer almanyň, togynyň we beýleki göwekilleriň ekişiniň diýipginlerini güýçlendirip, bu işleri belirlenen agrarten kömeklerde tamamlamagy tapşyrdy. Vilayetde ekologiýa awadançylygyň göz başy bolan ýazgy bakmek mögsimle de ýokary derejede taýýarlyk görülmeler diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Şeýle hem döwlet başçylygymyz vilayatyň göwrekli trawyna göwgönümler ýetişdirmäge niýetlenip gurulan Duguraba pilatçykanyny mart aýyna ulanmaga bermek üçin zerur işleri alyp barmagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylyg münasibetli vilayetde açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny bir gödüwçükde saklamak babatda vice-premieri hemde vilayatyň häkimine anyk görkezmeler berdi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýew vilayatda alınıp barýan işleriň ýagdaýy, ýazda gowy çekiljek meýdanlaryň ekiş mögsimde taýýarlanýy, mögsimde ulanjak tehnikalaryň we gurallaryň awatlanýy hemde ekrançylary tokum bilen üpçün etmek ornuny görülýän şäherler barada hatabat berdi. Şonuň ýalyda ösürilip ýetişdirilýän buğdaýy ýygyk işleriniň geçirilişi, mineral dökünleriniň imitlendirilişi hemde ekinleri ösüş suwunyň tutulşy barada edildi. Vilayetde yer almanyň we soganyň ýokary hatyryny almak üçin olary degişli ýygyk işler geçirilýär. Atawatyň başynda häkim ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumjy ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyny hemde o milli maksatnamasyny şu üçin belirlenen işleriň öýg wagtyna we ýokary hille ýerine getirilmegini gadanmak ornuny ýygyderli işleriň görülýändigini şeýle hem vilayatyň çäklerini gurulan Duguraba pilatçykanynyň açylyp ulanmaga berilmegine taýýarlyk görülýändigini habar berdi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, vilayatyň buğday meýdanlaryna ýygyk işleriniň agrarten kömeklerde we ýokary hille geçirilmegini üpçün etmegiň diýipginlerini güýçlendirmegiň zerurdygyny bellädi. Şu işler bilen bir katarda tebitde gowy çekişine ýokary derejede taýýarlyk görüp, ýerleri we zerur gowçy togumny mögsimi dolu taýýar etmek barada görkezmeler berildi. Döwlet başçylygymyz ekilen ýazlyk yer almadan we sogandan ýokary hatyry öndürmek üçin bekinlere agrartenkanyň kadralaryna laýyklykda ýygyk etmegi, meýilleşdirilen beýleki göýük bakça ekinleriniň belirlenen möhletlerde ekilmegini üpçün etmek babatda vilayatyň häkimine hemde vice-premieri bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda ekologiýa meselesine uly üns berilýäninden uralanyp, ýazgy bakmek mögsimine de ýokary derejede taýýarlyk görülmeligine üns çekdi. Döwlet başçylygymyz vilayatyň çärji götüräwinde göwgönümler geçirmäge niýetlenip gurulan Duguraba pilatçykanyny mart aýyna ulanmaga bermek üçin zerur işleri geçirmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylyg münasibetli vilayatda açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny bir gödüwçükde saklamagyň möhümdigini bellädi we bu babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anneberdiýew vilayatda alınıp barýan işler barada aýdyp, gowçy sürüp ýetişdirmäge bölünip berilen ýerleri ekiş mögsimine taýýarlamak, gowy çekişini geçirmekde ulanjak tehnikalaryň we gurallaryň awatlanýy hemde paýta öňürjileri zerur mukdarda tokum bilen üpçün etmek ornuny görülýän şäherler, şonuň ýalyda buğday meýdanlaryna ýygyk we ösüş suwuny tutmak işleriniň geçirilişi barada hatabat berdi. Ýazlyk yer almadan we sogandan ýokary hatyr almak üçin bekinlere degişli kada laýyklykda ýygyk edilýär. Şonuň ýalyda beýleki göýük bakça ekinleriniň ösürilip ýetişdirilmek üçin zerur şäherler görülýär. Ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumjy ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň çäklerini şu üçin işleriň şol sanyna täze gurulan ýyratçykanynyň belirlenen möhletine ulanmaga tapşyrylmak ornuny zerur işler geçirilýär. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, buğdaýy mineral dökünlerini imitlendirmek we olary ösüş suwuny tutmak işlerini agrarten kalmanyň talaplaryny we möhletlerini laýyklykda geçirmek hemde gowy çekişine ýokary derejede taýýarlyk görüp, ýerleri we zerur gowçy togumlaryny mögzime dol taýýarlamak babatda görkezmeler berdi. Milli liderimiz ekilen ýazlyk yer almadan we sogandan ýokary hatyry öndürmek üçin bekinlere agrartenkanyň kadralaryna laýyklykda ýygyk etmegiň, şeýle hem meýilleşdirilen beýleki göýük bakça ekinleriniň belirlenen möhletlerde ekilmegini üpçün etmegiň zerurdygyny bellädi. Ýurdumyzy bagy bosanlyga öwürmek maksady bilen ýazgy bag ekmek mögsimine de ýokary derejede taýýarlyk görülmelidir.
Çeýlekem hormatly prezidentimiz vilayetin takarçagy trabyna öýgönümleri ýetişdirmäge niýetlenip gurulan Döwrewap ýylyçkanyny mart aýyna ulanmagy bermek üçin derul işleri geçirmek babatda degişli taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumynyň garaşdyrylygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli vilayetde açylyp ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrençlik maksatly disgalarda gurulşyk işleriniň alınıp balyşyny vice-premieri hemde häkimi bir gödükçülükde taklamagy tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz vice-premier Urad Gelliýewiň hatawatyny dinledi. Hatawatyň çäklerini döwlet başlarymyň ulul beren taşyklarynyň ýerine getirilşi, obagçylyk budagyny ösürmek ornuny ýöňde bolan wezipeleri berja etmek babatda belirlenen çäreleriň durmuşa geçirilşi hemde degişli gurulşyk meýdançylarynaky işleriň ýagdaýy barada aýdyldy. Şonuň ýaly hormatly prezidentimiň ýer we suw serişlerini netijeli ulanmak boýunça beren taşyklaryny ýerine getirmek boýunça geçirilen işler barada hatawat berildi. Hormatly prezidentime de hatawat dinläp, ýöňde boljak gowy çekişine taýýarlyk görülmegi ýaly möhüm mesele çekmek bilen ekişi geçiriljek meýdanlarda sürüm we tekilleş işlerini belirlenen möhletlerde geçirmek üçin bu gurda obagçylyk teňkalarynyň dol güýjüne işledilmeginiň zerurdygy barada anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda o wetenaga toplamynyň we beýlik budaklaryň taýdaşly ösüşiniň möhüm şerti bolan suw serişleriniň erejeli peýdalanmagyna, daş goşagyň goralmagyna, adamlaryň amaty durmuş şertleriniň üpsün edilmegine möhüm ähmiýet berilýänini aýtdy. Çeýlekem hormatly prezidentimiz ýurdumyzy 2025-nji ýyla çenli durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasynyň çäklerini, suw serişlerini tygyşykly peýdalanmak, goşmaça suw gorlaryny döretmek, ýerleriň çoğurlaşmagynyň öňüni almak we ekrançyk meýdanlarynyň meliorativ ýagdaýlaryny gowlandyrmak ugruna belirlenen işleriň talaby laýyk ýerine getirilmeligini tapşyrdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň toprak guwa şertlerini nazara almak bilen obagçylygyny suwarşyň tygyşyklyjy enjamlaryny, täze usullaryny ornaşdyrmak, suwçylygy baradaky döwlet komitetiniň teň köpçüligini mundan meýlekde döwrewaplaşdyrmak, şol sanyna sanyl gomyň ornaşdyrylyşyny güýçlendirmek, bu ýurda dünýä tejribesinden peýdalanmak, suw akabalaryny we ýaplary arasalamak işlerini ýola goýmak boýunça işleri talaby laýyk guramagyň möhümdigini aýdyp, bu babatda vice-premieri hemde häkimlere birnäçe anyk taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýylatyny özümizde öndürilen ýer alma we göýük bakça öňümleri bilen ýeterlik möçberde üpsün etmek üçin vilayetleriň häkimlikleri bilen birlikde zerur bolan işleri geçirmegi, bu ýurda ýönim öndürjileri ýokary hilli tokumlar bilen üpsün etmegi taşyrdy. İş maslahatynyň ahyryna döwlet başlarymyz biziň ihasy maksadymyzyň azyk bolşugyny hasy üpsün etmekden, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini mundan meýlekde gowlandyrmakdan, ýurdumyzyň hemme taraplyny ösüşini üpsün etmekden ibaratlygyny belläp, bu gurda kabul edilen döwlet maksatnamalarynyň doly ýerine getirilmegini gazanmagyň hökmany şert bolup durýanyna ünsjekdi. Şoňa görä-de her bir ýolbaşçynyň özüne ananan wezipeleri ýerine getirmäge, ören jogapkärçilikli, ahlasly we päk ýürekden çemeleşmegi möhüm talapdyr diýip döwlet başlarymyz belledi. Hormatly prezidentime de sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmek ornuny alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi. Enne bolsa Turkmenistanyň prezidentiniň gol şeker etminamasy bilen tanşydýas. Turkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Allaýewa Guljahan Kentowna iş dogoý beren düýpli kemçilikler üçin Ahaly welaýatynyň Göktepe trabynyň häkiminiň ornwasary wezipesinden boşadyrly. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne mehriban arkadagymyzyň taýsy tagyllary netijesinde ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda diýärimiziň dokma senagatyna da uly özgertmeler amal aşyrylýar. Dokma senagatynyň kärhanalarynyň durkunyň täzelenmegi, döwrümiziň ösün islegilerini kanagatlandyrýan innowasion tehnologiýalaryň kemil enjamlaryň önümçiligi ornaşdyrylmagy täze döwrewap deshalyň gurulyp ulanmagy berilmegi bilen puwdokda ýokary netijeler gazanylýar. Turkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýerine önümçilik görkezjileri bilen işleri barha ilerleýän döwrewap dokma kärhanalaryň birem Turkmenabad paxta egirji kärhanasydyr. Dünýäniň öňde barjy kompaniýalarynyň kämil dokma enzamlary bilen bir kemsiz enzamlaşdyrylan dokma kärhanada şu ýylyň ilkinji aýynyň jemleri boýunça 272 tonna nak ýüplük öndürilip, bellenen meýilnama 100,5 götürüm ýerine ýetirildi. Geçen ýylyň degişli döwrü bilen diňeşdiremizde önümçiligiň ötüş tepkini 107,8 götürme deň boldy.
Yılın başından meri, kärhanada 3 milyon 230 min 100 manatlyk nak ýüplügi öndürilip, bellenen meýilnama artygy bilen berza edildi. Degişillikde bu wagtda önümçiligiň ötüş tepkini 145,8 götürme ýetirli. Kärhanada agaltyn gaýtadan işlemekde we ýokary hili nak ýüplügi öndürmekde, işi hünärmeliň ihlasly dähmeti tüýs ýerine düşüp, sağlaşyk işler ýoly goýulýar. Bu ýerde öndürilen önümliň hil barlygyna aýratyn ähmiýet berilýär. Kämil enzamlar bilen üpçün edilen döwrap barlygyna önümün hil derejetini çalt we takyk ketgitlemege mümkinçilik berýär. Öndürilen önümliň hil derejeti ýokary bolan soň bu ýerde taýýarlanýan nak ýüplüklere bolan islegem gün saýyn artýar. Zähmet üstünliklerine betlenýän önümçilik kärhanatyna esasan nak ýüplüklüň 17lik, 20lik, 27lik, 34lik belgili görnüşleri öndürilýär. Bu ýerde taýýarlanan ýokary hili nak ýüplükler ýurdumyzyň içerki bazary bilen bir hatarda daşary ýurtda sarp edijileri de ýygydarly uğradylýar. Kärhananyň agdyberi işgärleri pudogy ötüşliň täze belentliklerini çykaran hormatly arka dagymyda hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyzyň hususy ulgamynyň önümçiligi ýygydarly döwrü wagtlaşdyrylyp, häzirki zaman tehnologiýalyň kömegi arkaly öndürilýän guruluşyk önümleriniň görnüşleri barha artýar. Häzirki wagtda Mari şäheriniň çägindäki arzuly ýer hojuluk jemgyýetiniň önümçilik kärhanalaryny öndürilýän guruluşyk önümleri özüniň köpdürligi we döwrü wagtlygy bilen tapawutlanyp, içerki bazarlarymyzda uly islega eýe bolýar. Ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligiň üstünlikli ösdürilmegi, bu gurda maksady okunly we netijeli işleň alınıp barylmagy, içerki bazarlarymyzda harit bolşulygynyň emele gelmegine uly ýardam berýär. Hormatly arkadaşlarymyzyň hususy ulgamyň giňden ösmegi barada edýän taýty tagallalary ýurdumyzyň işgör telekeçileriniň zähmete bolan höwetini artdyryp, olaň aýdyň maksatly işleriniň urwaşlanmagyna giň ýol açýar. Şu asynly başlangyçlar özlerini ýol ýörelge edýän hususiýetçiler özleriniň önümçilik binýatlaryny hasa kämilleşdirip, guruluşyk önümlerini durly görnüşlerini öndürýärler. Mars şäherindäki Turkmenistanyň tenagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Arduly ýer hojalyk jemgyýetiniň önümçilik kärhanalaryna erkin plastik harit nişanly öndürilen guruluşyk önümleri şuňýaly döwrap önümlen hataryna görkezmek bolar. Bu hojalyk jemgyýetiniň esas kärhanatyna binalyň içki bedegleri üçin guruluşyk önümleri öndürilýär. Kärhana tutuşlygyna häzirki zaman plastik önümlerini öndürýän ýokary tehnologiýaly enzamlar toplumy bilen üpçün edilipdir. Bu ýerde öndürilen durly plastik önümleriniň uzunlygy 4, 5 we 6 metre diň bolup iýni 25 cm, galyňlygy bolsa 7 mm barabardyr. Kärhananyň öndürýän erkin plastik harit nişanly önümleri ýaşaýyş saýlaň we döwrap binalyň bedeg işlerine ulanýar. Hojalyk jemgyýetiniň ýene bir kärhanasy galaýdan durly görnüşli önümleri öndürýän kärhanadyr. Bu ýerde galaýyny işläp bejerýän kuwatly enzamlar ýokary öňürjülikli işledilýär. Kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýan bu enzamlaryň kömegi bilen öndürilen guruluşyk önümi hil derejeti bilen hem aýratyn tapawutlanýar. Önümçilik kärhanatyny häzirki wagtda uzunlygy 3 metr, iýni 12 cm bolan galaý önümleriniň her aýda uly tapgyrlary öndürilýär. Hormatly arkadaşlarymyzyň hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada edýän aladalaryna münasip işler bilen jogap berýän bu hojalyk jemgyýetiniň palpir bilen önümlerini öndürýän bölüminde de işler göwnüze ýoly goýulýar. Bölümün ýokary öňürjülikli enzamlarynyň bökdönçli we sağlaşykly işledilmegi netijesinde ýokary hili polietilen ýüplükler taýýarlanýar. Ýürüýte tegeklere saralan ýüplükler soňra dokma enzamlarynyň üstü bilen dokulyp, guruluşyk işlerini giňden ulanýan polietilen haltalarynyň her günde müňlerçe öndürilýär. Bu haltalan ýurdumyzda öndürilen yerli çygmalyň hatabyna taýýarlanýanlygyny aýratyn bellemek gerek. Häzirki wagtda guruluşyga alınıp barýan diýetgalarda, binalarda we ýaşaýyş saýlaryna giňden ulanýan guruluşyk önümleriniň durly görnüşlerini öndürýän Arduly ýer hojalyk jemgyýetiniň işgör telekeçileri hususy ulgam ösdürmek barada edýän aladalar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz milli bilim ulgamyny döwrü wagtlaşdyrmak siýasatyny üstünlikli amal aşyrýar. Gahrman arkadaşymyzyň alyp barýan bilim siýasatynyň esasy ýörelgesi ýaş nesli kämil terbiýelemekden, halkara ölümlerine laýyk bilim bermekden we ilmi başarnykly hünärmenleri ýeşdirmekden ibaretdir. Şu nokta nazardan hem Türkmenistanyň konstitusiýasyna hem bilim hakyna Türkmenistanyň kanuny laýyklykda hukuk kanunçylyk binýatly bilim ulgamy döwlet maksatnamary we meýilnamalar esasında düýpli derejede ösdürilýär.
Yurdumyzyň ekli ýokary okuw mekdepleri bilen bir hatarda Türkmenistanyň Telekommunikatsiýalar we Informatika institutyny da täze huner ugurlarynyň açylmagy, bilim işine sanlaşdyrylan ulgamyň ornaşdyrylmagy netijesinde taýkyk ugurlary boýunça ýokary bilimli hunermenleri ýetişdirmek wezipesi üstünlikli amallaşdyrylýar. Bu ýokary okuw mektebinde de hormatly prezidentimiziň karary bilen tasdiklanan Türkmenistana sanly bilim ulgamyny hem sanly ykdysadyýaty ösdürmen konsepsiýasyna laýyklykda sanlaşdyrylan ulgam esasynda geçilýän sapaklar ýokary hilligi, baý mazmunlugy we göwnüjy netijeleri bilen tapawutlanýar. Bu urda bilim ulgamynyň ähli basgançaklary ýokary hilli elektron maglumatlary bilen üpçün edilýär. Şoň netijesinde talip ýaşlar sapak ýazgylaryny, şekilli görnüşleri hem sanly serişleri öz başlyk peýdalanyp başladylar. Ýurdumyzyň beýleki bilim edaralary üçin niýetlenen sanly bilim serişlerini taýýarlamak, degişli okuw terbiýeçilik maksatly taslamlary işläp düzmek işlerem gurumçylykly alınıp barlýar. Munyň özi milli ilmiň we innovasiýanyň kemil derejede ösdürilýänligini alamatlandyryp, ussat hunermenliň kemaly gelmegi şertlendirýär. Türkmen Owakyjylyk institutyny Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy boýunça teleköprü arkaly Aral deňziniň giňişligine ýer serişlerini we aýratyn ähmetli eki ulgamlary gurap saklamak we durnukly dolandyrmak adly maslahat geçirildi. Maslahat arkadagy prezidentimiziň öňden görjülükli we parasatly ýol başlygyny, howanyň üýtgemegi, daş gurşaw gorumak, tebigy serişlerden erejeli peýdalanmak we ekologiýa howpsuzlygyny öpçün etmek meselelerine bagyşlandy. Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň guramagyny teleköprü arkaly geçirilen bu maslahatyň aýratyn ähmetli tarapy oňa Türkmenistanyň şeýlede daşar ýurtlaryň alimlarynyň hem bilermenleriniň gatnaşmagydyr. Ýaşyl Haýfadyna Halkara Neft we Gaz Üniversitetinde Ruminiýanyň Buharest Politehnika Üniversiteti bilen sany ulgamy arkaly maslahat geçirildi. Oňa bu ýokary okuw mektebiniň hem Ugusxanadynaky Inженер Tehnologiýalar Üniversitetiniň Telekommunikatsiýalar we Informatika, Inженер Tehnika we Uly Kommunikasiýalary hem Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluş institutlarynyň mugallimleri we talepleri gatnaşdylar. Video maslahatyň dowamyny özleri gatnaşyklary ösdürmek, ýokary okuw mektepleriniň arasyna degişli ugurlar boýunça tejribe alşmak bilen bagly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Munyň özi hormatly prezidentimiziň alyp barýan bilim özgörtmeleriniň netijesinde ulgamy ilmiň iň soňky gazananlarynyň hem okutmagyň innovasiýon usullarynyň ornaşdyrylýanynyň aýdyn suwutnamasydyr. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şoň 1 martda saat 20-den 2 martda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny ötkep duran bulutly howa bolup az kem ýagşýar. Demnaz güne ordan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 0-5 gradus sowuk, gündüzine 7-10 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ötkep duran bulutly howa bolup demnaz güne tardan tele sekundy 7-10 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 2-7 gradus, gündüzine 7-10 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ötkep duran bulutly howa bolup demnaz güne tardan tele sekundy 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 1-6 gradus, gündüzine 11-16 gradus maýl bolar. Lebap welaýatyny ötkep duran bulutly howa bolup demnaz güne tardan tele sekundy 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 0-5 gradus, gündüzine 9-14 gradus maýl bolar. Daşgy welaýatyny ötkep duran bulutly howa bolup demnaz güne tardan tele sekundy 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 4 gradus sowukdan 1 gradus çen maýl, gündüzine 3-8 gradus maýl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkep duran bulutly howa bolup demnaz güne tardan tele sekundy 7-10 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 3-5 gradus, gündüzine 9-11 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 2-sine magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar.
Edil vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölüjükleriniň möçöriniň qadadan sekide götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňysuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de ýaz pasyny howanyň derejesiniň üýtgýanyny nazara alyp, pasyna görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban elleşler, bu düzgünleri berk berjäýsiňiz ýylyň islendik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan Watan Habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Turkmenistan ähli babatlarda ösüşler ewetlenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.